Aşıklar şehri Güdül Aşkıbadımızın eteğinde yerleşen Moğol'un birine Amanoklu lakam bile bir küşçü var. Şeyle de on duğulleşir konuştu Ihlas adlı konuşu yigit var. Aman ağan par ardığı teyzeylin ön sirası oğullarını yürüp koşa toy etmekti. Konuşası ihlas olsa ardığını gizleyedi. On sebebim hani men durum verip oturmayın. Oğusi tomoş edin. O bir hep beni ne edip öğürmeye rabi edip olur ka. Aman ağa. Sana ne de usallı? A göste. Eğer gösten ine göstem. Bah. O göstüm. Berkeleyem bana. Ha, göstün demek ha? Bugün bir hili göze çöpatsıp koruyan mı diyen aman ağa ha? Sağ ol. İne. Ana. Ama öğren bilen ha. Ediverişimi. Şöyle. İne şöyle. İne. Ne etti? Bey. Selamünaleyküm amana. Aleykümselam. Olmuyor da. Şöyle ne ama? Şu şöyle. Haydi. Şu. Ya dur. Ha. Dur hadi. Karış. Olmaz öyle yani. Yalnız oraya mı? Ödün mü çok? Yok. Ödüm göçer mi? Amana say. Alağım. Oho. Şöyle olsa ne? Keskeçlik var mı? Bu ne ama? Kırılan. Korkma. Bollu. Hiç olukma. Bollu. Hiç Olukma. olukman. Hı? Ay. Böyle ne ama? Göçecek mi? Hava. Şunu mu? Hava şunu. Kaçtık mı? Yok. Durun tek. Ha. Onu bulam. Bu ne ama? Durun tek. Amana şöyle bir yanı. Sağ ol. Alağım. Bulam da. Ha? Şu ha? Şunu mu? Hava. Yan. Hava. Sol. Hava. Hava. Bollu. Sağ ol. Çak. Şöyle. Allık. Hadi. Yine. Dur. Kuş. Al. Ben. Kuş. Vallahi. Vallahi ya. Men yalı admel kuşçini. Siz ne mi? Allah'ım çok oluyorsunuz mu? Yok. Aman ağa. Ay. Yok bunu gördün. Kaçın. Yok. Amana. Ey şu bey be. Ey şu edege yaman katına har gelle ya. Gelin bir saat olmakka koğulluğa ya. Ey şey deyip allın aydı yani. O sen gelenine bir saat bolun. Men gelen mi 2 saat bollu. 2 saat. Ay vur günörtan. 2 saat oldu be. 2 saat bollu. Onu men katı iyice kalttırna. Katı iyice kallın şuna. Duydurmadın da adın o. Duydurman mı o? Menin derveden ağzında 2 gedek ardıncırayadım. Bu gedek 4 gedek ardıncırayadım. Deyip 4 Şu gedek. sen mi? Men 4 kilo vardın sıran. 4 gedek ardıncıran men şu. Bu bolyarda da seyret. Benim komşuyumuz öküzdürüydü o tür ardın sırayan. Öküzde hov pekke. Men ardıncıradım. Ana Perhadam geliyor. Ana vallahi. Ha. Perkat gelse Perkat bile bilese bağırır. Sayısı uçarız günörtanı gidiniriz. Otursan ay. Belan körük şu Perhattan hov. Ne mi o Perkat'tan? Perkat ne mi kışta oynuyor mi? Kışta oynağını ok hov. Kakının kakarını şu getirip gördü hov. Şu getiriyor. Öyle niye olun? Öğlenmedik bol ya. Hov şundan olsağın mı? Karışıp şuna var ya. Koşutu yetsek olup karrak gitti. Ne değil hanım? Tedilini uyuracak kular. Yedin okşu. Şuna akar geliyor. Esselamu aleyküm kadam ağa, Türkş ağa. Aleykümselam. Ağalar kovumcan sağlıklı. Sen o. Ne ayla adam o sen o? Hov. Neyem ol Türkş ağa? Bro. İla vuruyorcak diline kolin. Öyleyecek diline vuruyorlar. Ne vuruyor? Bela koyuyorum sen. Aman öyle otursayıp derdirip. Sayısı uçardık. Günörtanı gidinirdik. Bağır bela koyuyorum sen. Ne kene o? Ağalar, yine soğurun. Ay onu var aşık. Sen o gün sen o yastıkta da adını seyredin. Dokmay. Yastıkın içinde kerpiç var mı? Yağır neymişi be çok orada ol. Ay kerpiç yoktur lan senemaydı yani. Bay çermenin ay senemaydı.
Atı degerim ay bolýala ho. Yine şoğurumda. Sizler maňa düşünäýin menin tek öýlenmäkem okuwum tamamlaýyn. Geljekde maksatlarym bar. Şolarla meşgul boljak. Hani ýörüň gowy öýe baralyň. Menem kakama siz bahanalap öýe gidip gidelim. Nimol başgur. Yürü bana, yürü. Yürü bana. Dur. Nämen başga gurrun ho? Yank kerpiç adyň üçinokmo? Ýaksyk kerpiç. Ha, şeylim Yo, sağ ol. Bereketiniz kän bolsun. Ömrüň bolsun Yok. bergatsan. Olya. Hawa. Ay ýönük şu kakyn Yo, diýeni durum. üretkin ho. Yok, Sağ ol. kakın diyeni dinle. Hawa, sağ ol. Ömrüň bolsun. Sağ ol. Assalamu alaykum kaka. Armağda. Yetirin meni eden kaka. Aleykümselam. Cemal. Cemal. Haw kakatay. Aç oğlunu. Qaydyp men gözüme görünmesin. Salam ece. Gowmy bala. Ho, gowaja. Men size qırat üç demok Cemal. Ne diýäňday kaka? Kes sesini. Ejem oğlu. Yine kaka diyen mi olyan? Ejem oğlu sen. Vay kakatay. Gadam bolsa gelin qaharňyzy ogluňyzdan çykarmasaňyz lan. Heyvani. Ýör oglum, ýör ana. Ejem oğlu. Ejem oğlu bolony bilen aýyp ýeri barmyşmy? Ece. Ecem olur diýmäýdi ama. Wah ejetiniň ogluny la der. Ýör balam, ýör. Wagt çağap. Hey, keçsallifin. Keçsalla. Maňa egerçekler olşu. Başlan dogan. Selvi senem geljekmi teatra? Kimin ýyzy dogan? Selvi, häzir men saňa özüm jaň edýän. Näme? Çaryň gyzy. Siz şu taý kerber gelýän gyzdan kakasynyň adyny Yok, soramana yok. gelýäňizmi? Duragy gurulak bolduňmy? Men kimin ýyzy soramy? Kimin ýyzy sorýan menem pete galjak bolýan. Menem saxnoýny boljak. Uy, şeýlemi? Başlaň dogan. Men şu gyzyň ýyzy. Bah, tuweleme çaraga razy gerekler eken. Gyýdyň ötüs razy, bular ýalydan bar eken, agdyna jan haklanýar. Maňa bir zat diýäňizmi? Yo. Oho, inimzat. Salam aleykum. Çabuk gowy adaylar. Salam aleykum Aleyküm adama. selam. Gowy Vay adaylar. tüweleme gowza ýaýdynyň. Nesibis sağ ol toýsay lan. bolsun. Hawa, Dede ýurt dedi. karşalsın. Ýurt garşalsın. Taňry alqyn. Sağ olun. Ne diýip bolsa, sizde de küçte oýnar. Oo vam. Geliver meni diýip bolsa. Sanan çagalypsyňyz boly, bäbiçiňiz boldymy? Ay yo agam. Bäbegme bolany. Bolsa ilki bilen saňa boşlarna. Handos getir kömek edeyin hani. Gel nece? Mercan eline gelle kömekleşsene. Size kaka maraşya. Öyle mi? Aman Hawa, agan hawa. araştırma. Yür. Ey, Ey, neyle adam aysen? ne bileyim. Ne tüslü adam aysen ey? Bir diyecek sözünü pikirlenip, oýlanyp diýmezler mi ho? Bilýän azyn o, şu oglanyň şondan gamyň bolup görünni. Taşından ne bilir ana? Ay daşından bildirmese de diýmeller ho. Ay men diyecek bolup diýmedim daha. Diýjek bolmasaňam diýmeller. Birden dilime geleýdi. Ay bir dile getirmeller Salan la ho. sagurip dilime gelen diýdi. Ay diýmellerliň tirkişan ho. Özüme bilmedim o şonu. Ýör ho, aman agan garaşdyrmaly. Ey bağışla. Bağışla diýdim bakam. Ay ho, şu wagt nädik diýjek ho. Ýör soň aýdarsyňlay. Gam çekme dost. Aydan niýen kän bolar. Bular ýaldatlary ün serp ýörmesen ay. Wagt dost, mene öwren şükür bu sözleri. Ýöne öýdäki şular ýaly kepeşdi. Nalya qıynan ya.
Ýaşy net ýarym döwlet diýär dost. Nesip bolsa goç-goç ogluňyz bolar. Üýşüp toý ederiz. Nesip bolsa. Ýör dost. Öýe gideli çay içelläy. Galanyny gelinler oňaror. Yer bol ya. Üt köşü gerek bize. Ana şonu al hayda. Hani şu Hova mu? faryny. Al şonu al. Yine de sen mi? Hova yine de men. Yine sen mi? Ayoğlan sen men ıydarlayan mı? Yok, men aynym bilen täzila süýjün saýradyk. Hova, Süýjün şonu al alaýarmy? şonu. Meni yamor süýjüni allym. Ağam ikiňe tanışmýar. Aýöda tanşyrak. Yok tanış del. Şunu alýarsam meni. Ağamcan. Dur doganjygym. Näme diýsene bizi bagşla. Ağam açyk kılmalygy da aýtdy. Beýdip bir şu neme durmalyňda. Şu süýjüni ağam ally. Dogry dämi ağam? Hova. Yine bara süýjü kana. Dogry dämi? Bu oglanyň Sen al, ensem al. özü ýaly eken. Oken. Wi ağamyn bereli. Bulaşdyrdyň ay meňe manka maşyrt barýan. Al doganjygym al. Täziriňiz gutly bolsun. Süýjü kana dogry dämi Sağ ağam? olun. Yine alaýar. Aýör ondan ýer. Jorajan, otursunmu sagaman? Anha bize maksatjan bilen bäwegimizi alyp geldik. Anha täze sallançaga, täze düşökçe de getirdik. Getir oglum. Sağ ol oğlum. Merjen, gam çekmesene. Anha nesip bolsa büýül akça bäweg alarsyň eline. Wagt Jorajan. Men özümü tüýnäli, ihlasy gynanýan. Ine näçe bäri. Şo meni gynanyrma jok bolup şeýdip ýör. Ýagşy niýet ýarym döwlet merjen. Hökman arzuwlaň hasyl bolar. Umytly guş käbä bararmyş. Gülşat, eger sen razy bolsaň, şu sallançakda ilk sen oğulcuň ýatyraýyn men, yrmy diýen. Wi, elbetde. Al merjen, men gaty begener. Döwletliden döwlet ýokarmyş diýipdirler. Allah ne deyin, bağa seyran edeyin. Bağın kızıl gülünü sana kurban edeyin. Gelin geliverin. Salam. Salam. Bağışlan, siz Maýa Gözelmi? Altın aşara sargıt etdiňizmi? Yok, men Maýa Gözel däl. Maýa Gözel şu wagt ýerinde däl. Eger getiren bolsaňyz, getirin. Men Maýa Gözele derek kabul edäýärin. Ştak goýaýyn. Bu gurjoklar siz ýasaýaňyzmy? Hawa, köpsini men oýlap tapdym. Çağalar bilen bilelikde ýataýas. Owadan dürlü keşteler dikip çağalar bilen bilelikde ýataýas. Diýmek siz çağalar bilen işleşmäni gowurýaňyzda şeýlemi? Hawa, elbetde. Bir minut bagşlan, jaň gelýär. Alo. Mekany ýerden sargy dertdiňmi? Owo. Kim diýip ýazykly? Maýa Gözel? Başga salgydaky Maýa Gözel ertipsiň. Şeýlemi? Beh, yer bolýar. Beh, bagşlan, men ýalňyş belge getiripdirne. Bolýa, ziýany ýok. Gaýtam, siz biziň döredjilik işlemimiz bilen tanyş bolduňyz. Sag bolun. Ýogsa da Gözel gyz adyňyz kim siziň? Maňa şeker diýýärler. Şeker diýsen şeker. Men adym bolsa Mekan. Men öjügimi siziň döredjilik öýüňize getiribilermi? Elbetde getirin. Biziň gapymyz hemişe de açyk. Siziň jigiňiz bizde ýöreýän hünärleriň üsläni taýlap öwrenip biler. Sag bolun. Sag bolun.
Yeri. Koyup gaýdaýda. Yeni bir yerine alay beylik sargıda. Hay. Edenin uğursunna. Inni näme bagana tapsam kam. Yok, men hükman geläýmeli bu yerik. Göräýmeli Şekerjan. Gülcemal? Gülcemal. Oh. Bugün biz... I have a plan. Let's go to restaurant tonight. And we will have a walk and talk. Yes, it's good idea. But don't say anybody, okay? Okay, no problem. Gülcemal, mene gittim onunla uğrada. Bor sagaman var, işin şoğuna. Abdullah, bu näme dedilen o? He, bolly. Abdullah, Serdar, ýygyna otoguna barın. Laçın? Armada? Seret, bulan mara, täzelegin. Be. Hanımına çalış. Humay. İşgärler alıp ýygyna otoguna barın. Bar ýaşlyk. Hormatly kardeşler, ine hemmämiziň bilişimi diýäli, Aýdyň Nijeler Hojalyk Jemgyýeti her ýyl täze ýyl münasibetli täze önümler önürüp halkymyza ýetirýär. Ine nesip bolsa 2023-nji ýyl üçin täze önümler önürüp halkymyza ýetirmegi maksat edilýär. Humay baş üstüne tanıştyraýyn. Döwlet amanç, kardeşler. Bilişimi diýäli biziň Aýdyň Nijeler Hojalyk Jemgyýeti kärhanamyzda bir näçe elektron önümler önürlýär. Ýagny smartfonlar, kompýuterler, telewizorlar, şeýlede bir näçe elektron önümlerimiz bar. 2022-nji ýylda biz ýaş nesillerimiz üçin täze, şowly, bilimli adly kompýuterler önürdik. Bilimli kompýuterimizin esas maksady ýaşlara daşary ýurda matematika masallarynyň ählisini öwretmekden ibaret. Inni şol kompýuterleriň täze görnüşini hödürläp, ýagny gowrumyny has uloldyp, işçiligini güýçlendirmek maksady bilen täze teklipnamany hödürledik. Sag bolun. Hormatly kardeşler, onda näme täze teklip bilen tanışan bolsaňyz, öz işlerimiz bilen gahrman arka dağımyzy, arka dağly serdarymyzy, türkmen halkymyzy begendirip, täze önümlerimizi halkymyza ýetirelim. Yok, hiç kim söymez mençe. Menne intizar, kalbim aşkadar. Sana sevgi dolu yürek var. Bak, beni koyma der
Salam Humay, geldinmi? Humay, Humaycan. Näme bolýagy? Gat pikire watdyňmy? Wi. Aygülcan, ünsem bermändirim. Gowmy ýagdaýlaň? Gowy. Zoram. Şu eseri kim döretdi? Men şu suraty satyn alasym gelýär. Sen onu tanaýanmy? Elbetde, ol men kurtsaşym, ýene o bu suraty satarmyka? Bul zenan maşgalan ýetlenip çekilen surat. Şu zalyň içinde ýanglanýan sazam, şu zenanyň döreden sazy. Bar berin oglum. Oy, hana özem gelýär. Gaýdylar salam. Salam. Perhat tanyş bol. Bu men Joram Humay. Humay, senim tanyş bol Perhat. He baryan. Çağırýarlar bagışlaň. Salam Perhat. Tanış bolan Mörenşat. Sizin bu çeken eseriňiz men gaty göwnüme ýarady. Men bu suraty satyn almakçy. Humay, bagışla görün. Bu surat satdyk däldir. Bu surat ýadygarlyk surat. Men bu suraty ýekeje adama berip bilerim. Olam men Mehriban molum. Nur Cemal mollummy? Howa, siz onu nerden tanýaňyz? Men on gyýdy. Siz onu şol Humaymy? Maňa real çalman ugrudun. Perhat, bu sen masyl? Sen tanar ýaly bolmansyň. Senem öňküdenem gözelleşipsiň. Nur Cemal molumyň ýagdaýlary gowmy? Hawa, sen molumyň ýagdaýlary gowy. Ol şu adam çağalara saat çalmagy öwredýär. Gara sen sura çekmeň taşlamasyň da. Bilýärmi bir sapar sen men syntda saat çalyp oturýan men suratym çekip maňa sowga dedipdiň. Men şu suraty häzirem saklaýan. Sen bu suraty ejeme görkezseň ol hasam beğenerdi. Humaycan, bu suratyň nusgasy öýde, menne dur. Men onu sana berýärm. Nur Cemal moluma da menden ullokan salam aýt. Humay, mümkin bolsa maňa el telefonuny aýtsaň. Käme hal habarlaşyp durar. Nur Cemal molumyň ýagdaýlaryny sorarym. İşin şowuna bolsun Perhat. Ahval görmedim şu şakaçın süýgüli. Beýle ahval görmedim şu şakaçın süýgüli. Aşkın yükün gurbetyn görse kesin süýgüli. Aşkın yükün gurbetyn görse kesin süýgüli. Sadap dişleň lowurdar dilim göýe howur. Tapsam deyip yarım men bakardım süýgüli.
bakışında zadı var, süýgüň sönmez odu var. Yıllarımdan badı var, bir yakınır süýgüli. Yıllarımdan badı var, bir yakınır süýgüli. Sadap dişleň lowurdar, dinim göýe howurdar. Sowat edip ömürden, gülde kardan süýgüli. Nurlanırın roýumy, ıkbal beren taýymy. Tapsam diýip taýymy, men bakırdım süýgüli. Tapsam diýip ýarymy, men bakırdım süýgüli. Sadap dişleň lowurdar, dinim göýe howurdar. Sowat edip ömürden, gülde kardan süýgüli. Nurlanırın roýumy, ıkbal beren taýymy. Tapsam diýip taýymy, men bakırdım süýgüli. Tapsam diýip ýarymy, men bakırdım süýgüli. Men bakırdım süýgüli, gülde kardım süýgüli. Ece? Ece? Haw gyýdym. Öýdemi sen Ece? Haw öýde geläýdiňmi gyýdym? Ejejan, men sana sowgat getirdim. Aslynda ol men adamdanam däl, häzir garaş. Näme getirdik ha bu gyz? Ferit Ece. Tanadyňmy? Menmi gyzby? Ece okuwçyň tanadyňmy? Han getirip berik. Vay, Perhatmy? Haw Ece Perhat. Ol belli suratkeş bolupdyr. Özüm şu suraty ýürite seň üçin çekipdir Ece. Hemem, sen olla salam aýtdy. Vay, sağ bolsun gyzdym. Edil özüme men dedip çekäýipdir gyzdym. Ece, he? Şu suraty raýalyň ýokarysyndan ataýaly. Ýür gyzdym. Ýür. Ýigitler, işler nähili? Näme täzelik? Gowja kaka, bizem teatrymyzda täze ýyl bayramçylygyny, täze aýdymlary meýleşdirýär. Gaty. Kaka bizem nesip bolsa täze ýyla, täze atlar bilen täze önümler taýýarlaýar. Şowlu bolsun. Tölemä. Dogran sen işleň nähili? Kaka, biziň täze binalarymyz nesip bolsa, täze ýyla ýetişýär. Ay tölemä bolýar. Owa. Gyzym, sen işleň näne? Kaka bizem iş ýerimizde çağalar bilen täze ýyla, täze sowgatlar taýýarlanýar. Sizem hökman gelmelsiňiz. Berekella. Ne diýip bolsa barar. Perhat oğlum. Haw Ece. Nahar taýyndyr oğlum. Waq Ejejan, men nahar ýetim gelen ok. Men çekmel suratym barda, ertir okuwa taýynlamaly, ýetişdirmeli. Näme surat? Okuň öz meýnamysy Ece. Hany görkezany? Waq Ejejan, biz üç nahar ýelin. Soň suraty men sana görkezler Ece. Näme üçin görkeziň? Waq ol sirli suratda. Geç otur çağam. Hay bula gelenler. Ay, inni hiç bollu goýdan. Sene 2-3 ýyla galyň. Hay hawa. Perhat. Ene taşak başyna agalan atýar. Şu ýyl biz seni öýlendirmekçi. Ýok diýen sözüňi eşitmäýin. Kaka. Gep gutardy. Hani işten daşyk bolsun. Nahar alyberin. Kakasy. O çağaň naharyna miýdirmediň. Oňur pikirini diňläp gördüňmi? A belkem aýtjak goýjak zady bardyr. Aýdara zady bolsa bir ýam aýdardy. Mundama şuň arkasyna alýan. Goý şu kılıgyny. Näetdi? Yine de sen mi? Başlan durun.
Hoş geldiniz. Berde de yine sen mi? Nerede? Sevdanız gitti. Hakikaten nire varsam öňümde durda şol oglan. Salam edler. Näme ýaňyz, näme içýäňiz? Yine de sen mi? Sen nirde bolsaň, menem şol ýerde. Kursel we gaýdýas. Senem çekil ýolumdan. Nädli? Men sen üçin ýene kim bolup bilerim? Ay oglan. Ho Gülşat. Kakaňa sendir düşünürip aýdaýmalla. Bäh, näme aýdaýyn men? Perhat çaga aýda ýylla bir sapara owa gelýär. Owa onuň? Onu da ýöne kakaň goýan ogany öýlenip. Gülşat, men näme diýip aýdaýyn? Ejem kakyma düşünür bilýär, men düşünür ýalyk. Sen ulogla, sen düşünürersiň. Gülşat, diýäýäň. Ina mysal üçin, seni maňa alyp berdiler. Gülýäl ýaşaş berse, Perhadam kakyma gulak asyp öýlenämeli. Bolýa, sagaman gidip. Bolýa, sag bolan. Çağalar ejeňiziň diýen neden? Ýör çağalar nahar edeliň. Yerdos, aýdy otur. Daň bilen çağırpsyňla eýgilikmi? Wagt dostum, sen bir bilsediň, men aşyk boldum. Sen bir aşyk bolan gyzym görsedim. Aklyň hayran alar, gözlerini ýylgyrsyn diýjekmi? Aklyn diýjekmi? Bäh. Waspyna ýetir bildiň tuğulamy. Owa. Olar ýalak bolsa da, meňem saňa habarym ma. Ha, aýt dost. Ýöne, edil sen kel wasp edip ölemok. Bäh. Ýöne, menem öz itgim tapdym. Aha. Ýöne, ne edip diýjegim bilemok. Kakama da gepim düşünürip bilemok. Hatta men dinlänok da, menem ne edip aýtjagym bilmänýärim. Ay, sen derdiň mende de bar. Näme? Men aýdyp bilýänlerini öýdýäňmi? Wah, menem edil sen ýaly. Diňe daşyndan gowanyp çyksyp ber. Sargyt etse etmese de, ine şu taýdaky süýç köýekler görýäňmi? Şular alyp gönül gaýan ýanyna. Hergedek görümni özüm bagtly duýýan. Görmesem mene tuqat bolup aýlanyp berýän dost. Iň gyzykly ýerini aýdaýynmy? Aýdaýt. Sen uýanmaý özel bara? Hawa. Ana şo Şekerjan bilen bilişýän ekene. Ondan men çekinip utona var yana. Olar ýal bol sen goken dost. Men uýanmaý gödel. Senem uýandyr da. Wah ol şeýlele bolen. Wah sene aýdara adam emma. A men näme? Men näme de näde aýdaýyn bilemok. Wah aýdyp bolýarmy näme? Utonyp ýere giremok. Yer bolýar dost. Bir alajy bolar. Sen alad etme. Men gowsy gideýin nos wagtymam bolar. Bolýar. Sag ol. Sag ol dost. Şunça oturup maslagyň üçin sag ol. Menem Şekerjanyň ýanyna gideýin, süýjülük bilen alyp. Wy, daň bilen näme Şekerjan, işiň näme sen? İşle. Yürek ýanya, yürek. Bäh. Göymedimmi ya kadrın bilmedimmi? Söz veripdik sen nirde men nirdinmi? Göymedimmi ya kadrın bilmedimmi? Söz veripdik sen nirde men nirdinmi? Bilmedinmi şuyn ayra düştü yollarımı? Uzakta gali ol fücüce güllerimi? Göymürmen deyip bucaklardı ellerimi? İnni sen nirde gali sözlerimi? Sözümde durmak sen uşin kıymatli, Söyüm unutmak ya anfatli. Göymedimmi ya kadrın bilmedimmi? Söz veripdik sen nirde men nirdinmi? Göymedimmi ya kadrın bilmedimmi? Söz veripdik sen nirde men nirdinmi?
möjek yali Göýber mendir bucuklardy ellermi Inni sen nirde galy sözlermi Sözümde durmak sen uşin kıybatli Söyüp unutmam ya ansatli Söymedim mi ya kadrın bilmedim mi Söz veripdik sen nirde men nirdin mi Söymedim mi ya kadrın bilmedim mi Söz veripdik sen nirde men nirdin mi Söymedim mi ya kadrın bilmedim mi Söz veripdik sen nirde men nirdin mi Söymedim mi ya kadrın bilmedim mi Söz veripdik sen nirde men nirdin mi Şeker, sen mekanı beýdip kaçana çeni kösäp gezjek. Wi, men mekanı köseýänmi? Elbette sen köseýän. Onuňam ol häzirem aşakda saňa garaşýa. Aýlygynyň deň ýaryn nimen, sen iýseň iýmeseň seni görmäň ugruna sowya. Sen bilen urlaşda özüni bagtly duýýa. Sen ol bagty oň gözlerine görmediňmi? Maýa gözel, ýyllerinkä gar diýmän, ýagyş diýmän garaşy, onsoňam oň söýän çyn bolsa, näme garaşsynna? Ol häzirem aşakda garaşyp dur. Onsoňam ol size sawçylyk uratjak bolýa. Wi, bizemi? Onu sen nerden bilýän? Men bilmän, kim bilsin? Ol meň doganym Perhadyň dostsa. He? Perhadyň ýanyna diňe sen barada gurlaşýa. Ýa-da sen göwnüňde başga bir barmy? Eger şeýle bolsa, men mekana spaýçylyk bilen düşünýärin. Ýok, ýok, ol beýle däl. Eger göwnümde başga biri bolsa, ol oglan günläp beýdip durmaz da. Onna sen razy-da. Salamu aleykum Ece. Geldin mi Tagamancı oğlum? Ho Ece. Neyle adaylan? Perhatsan oğlum neyle Ho Ece. adaylan? Go Ece. Öyle adaylan go Ece. Go badam. Ece. Bilýärmi? Merjen gelnejem. Madama Gulşat gelnejem bilen howlymyzda. Hawa bilýän. Olar ýakyn jora. Yo, bilýän Ece. Ýöne. Esas sebäbi bizde çağa köp. Merjen gelnejemem şoň üçin köp bilen çüpede gelýär. Çağlaň ýanyna bolany kim görenok. Men ýa-ni Ihlas agamy gördüm. Hawa. Oňa bir sorak berdim. Bir hili göwüne de degaýdym öýdýän. Näme? Aha. Ihlas. Ferhatsan. Öýdemiň? Ihlasjan, salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Laýyk duşaýdyň agam sen maňa. Bir daha soraýyn agam. Sory nim soru? Sen teatrda durmuşda özüň şeýle şadýan alyp barýan. Ýöne näme üçindir? Sen ýeke wagtyň gama batýan. Onsoňam men senden her gezek agam, meni öýerjek bolýarlar. Näme deýin, näme maslahat berýän desem, sen menden gaçýan. Ferhat. Anha howlyňda seret. Vay oğlum, balağım. Merjen gençeň ağaň çağalar bilen näil şadyan geçirýär wagtyny. Ho. Öýde bolsa, bular ýalda at ýok. Bilýärmi sebäbini? Sebäbi siziň öýüňizde altyn aşykpa. Men öýümde bolsa, şu altyn aşykdan başga hemme dadym bar. Özüm artygy bilen.
arman öýde çağı ulkusy jägilisi ýetene. Ana inim, men şondan gaty gorkupdym. Şoň üçinem sen maňa şo sorag bereňdi, men şo soragdan gaçja. Men ýaly gulkassyna, gaýgy, agyr betbagtçylygy saklamadygyň ýaly. Men her saparam sen şo soragdan gaçja. Ne? Men çağırýarlar öýden. Bar ini, bar. Men goraýyn. Men şoň ýagdaýlaryny duýmaýsymy diýdini. Hawa, eje. Merjen gelnejemin. Ahlas agamyň. Öz gaýgylaryny şadyanlyk aslynda gizläp saklaşlaryna menem haýran galym. Bu hakka maňa danışmaga. Ha? Näme diýdiň eje? Ýok. Gowsy bilýärmi näme oglum? Men gowsy Merjeniň ýanyna baryp gaýdaýyn. Menem şonu aýtjaktym eje. Şeýseňe gaty gowy bolardy. Hawa oglum. Gaýdym. Wi Cemallayda gelin. Hawa şükür. Menem seni göreýinlik geldim. Gowdugyny ýörüň törege çaýlyň, çaý içeliň. Ýör. Cemallayda ine çaýam getirdim. Alyň çaý içiň. Bir käse çaý içýänçek, häzir naharam taýyn bolýar. Öýde de çağılan gohundan ýaňa menem seň bilen gürleşip bilemok. Wah Cemallayda, käşkä şo çağıçyklaň sesi biziň ömüýümizde eşdilip dursa bolmazdymy? Sen men bagşlygyydym. Sen derdiňe ünt bermedim. Herne pirhatsan bagtyna duýduraydy. Ýokla Cemallayda, mene öwrenşik gidipdirin. Her näsiz maňlaýymdan gün bolup dogduňyz. Meninle öwrenşik gidipdirin. Ýöne ihlas gaty kösenýär. Şo meni ýylgyrtjak bolup, işinde de, öýde de artist bolmaly bolýar. Gaýdym. Men taňa bir zat aýtaýyn. Hormatly arkadaşymyň Dermanlyk ösümlikler atly kitabyny getirdim. Şu kitapda derdiňizde derman boljak melhem otlar barada ýazylan. Al, okuýdym. İnşallah şoň emine derdiň bolýyn. Siziňe meňizde çağıran gülkü eşdiler. Altyn aşyk alçy gopar. Belki Cemallayda aýdanyňyz gelsin. Emmalsyn gaýdym. Han bir käse çaý içeliň. Jimzan barmyn çykaraşygy. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Gowumjygym. Bäri gatnaýanmy? Hawa wagam. Tamsa medyan aýdym, amaýdyan. Ay berekella, tuwalamajygym. Jimzan maýa ödül molyma tanaýan närsingjygym. Hawa wagam. Feretjigim bir haýşym bada. Aýda amaýt. Feret, bilýärmi? Şu güli maýa ödül molyma otagyna goýup beraýda. Bolýar agam. Ýöne hiç kim görmedin jym bolýar. Bolýar. Bolýar jym gaýrat et Jimzan bar. Dur Jimzan, dur. Men saňa fiç görey. Sag ol. Gaýrat et jym bolýar. Bay bo. Şeker gaýp. Bugün gül gelipdir saňa. Ýok maýa gözel. Bu güller maňa däl, saňa geldi. Goýsana gyz. Hawa, hana içinde hatam bar, okada göräý.
Uğratmadı diýdimle şoň. He, Jorajan. Fırın açıldymy? Goýsana, şeker. Bar çağalar garaşyp dur. Gutlu bolsun güllerin. Çağalar garaşyp dur. Bar işleň bilen ol. Bolya. Sen gülleň bilen galyber. Salam. Salam. Gelýärminim? Ama. Hele. Ay nädýän ayny? Biziň Aşgabat hipermarketimizde täze ýyl bayramçylygyna müň mantlyk sowda eden müştere täze ýyl sowudymyz bar. Inim? Sowatla mojak ýaly. Sag bolun. Sag bolun, siziň hem täze ýylyňyz gutly bolsun. Inim? Atyrmy? Wi, Zenan'dan atırýarlar. Ha. O Zenan'dan kene bul. Wi. Ha? Oňa sowgat berýärsen. Ay. Allah, bak, şu tanışmana. Allah, ýok. Ýok. Bagşlaňy. Adyňyz kimdi? Näzli, saňa näme? Ýok, bir mint nädli. Täze ýylla öýke kinan goýarlar. Maňa şu bizede Zenanyň atyr çykdy. Şoň üçin täze ýylyňyz gutly bolsun. Size sowgat edýän. Sag bolun, näme? Bir minut duruň. Siziň adyňyz kimdi? Men adym Döwran. Döwran. Bulamanda size sowgat bolsun. Sag bolun, täze ýylyňyz gutly bolsun. Siziň hem täze ýylyňyz gutly bolsun. içinde Oğrayın bakyar gözlerim Kıyızlarım içinde Görsem ne diyecek yüzüm Sen salaca yılgırsan Gel yüreğime dinlesin Gelsene gelsene nerli yaram Gelsene gelsene sevdim yarım Sevdim ne dedim 16 yaştaydı Gavan yan bol yan divana Cana her bir sözlerim Emay bilen bakar kara gözlerim Melhem olur cana her bir sözlerim Emay bilen bakar kara gözlerim Sevdim ne dedim 16 yaştaydı Gavan yan bol yan divana Sevdim Gülle
Kakatı gelenler. Geliniz mi? Gel Ezemoğlu. Kaka. Näme kaka? Yalan mı Ezemoğlu doğun? Ece senin oğulla. Ay Ece. Bilýän mi näme han oğul? Biz sana garaşybildik. Garaşma kemini koymadık. İnnem bara, ol Goňşowadaky aşyr ýemşigi men dostum tanaýan mı? Şoň yegençini sen üçin ejeňi bu dostlugy bermekçi. Kaka. Näme? Yine kaka. Näme kaka? Ece. Bu dostlugy. Ece de diýme, kaka da diýme, bolýady. Gidiber. Gitjek ýeriň ýokdur. Uzaga gidesin ýok. Pişigin ýernamlygy saman hana çellidir. Ejedi bar nahar getir. Şaýdan koydun ha. Bar. Öýkelýär ýok, gitjek ýeri ýokdur. Beh. Söýgü mehri bilen gülüp bakan ýar, gülüp bakan gözleriňe döneýin. Ejebay. Kimiň aýdymy bu Ejebay? Yaradymy? Bu men halypamyň aýdymy. Saadam sözem özüniňki. Eger mümkin bolsa täze himlenip beren şulaýdym Ejebay. Bolýar, başytsyna. Söýgü mehri bilen gülüp bakan ýar, gülüp bakan gözleriňe döneýin. Duşuşman, görüşmen bağrım yakan ýar, yakma gara gözleriňe döneýin. Beh, gaty gowaýdym eken Ejebay. Owa dogry. Eger mümkin bolsa täze konsertine şulaýdym ýerine ýetiräýin men. Bolýar, men halypamy aýdyn. Bolýan men aýdym soň halypa diňledeli belki maňa baka berer. Bolýar, halypamam alyp gelýär. Onda sözlerini ýazyp berersiň da. Bolýar, hökman. Bolýar Ejebay gaýrat ed onu. Umay. Sen näme işleýän berdi? Seni görmäne gelimde. Ağaň işden çykýara. Bolýa çykanda näme? Bizi görse näme? Barla görende näme? Uy. Atdyňmy çağam? Ece. Oğlum. Ay Ece. Bilýänmi näme? Näme balam? Ol oğlum öýlenenok. Bilýänmi näme üçin? Haýsysy? A körpäň. Howa näme üçin? Halaşýany bar ekene. Vay şeýleme. Kim ol? Men hakyk gözüm bilen göräýdim de. Vay kim ol? Vay gowy habardyny. Hawa. Barar. Hökman barar. Bolýar Ece, bolýar. Gülcemal. Wah Seyran, men sana näçegede gaýtdym şutak gelmedim. Meni maskara etýäň däsen. Göresim gelýär maýa gödel. Süýş. İş ýerine gelme, howlyňa barma. Süýş diýen. Köçäňden geçme. Bor maýa gödel, bor. Süýşükler bar al, çaý içerdiň. Barny süýjün bahan etmede git şu taýdan. Gitjek maýa gödel, gitjek. Salam çağalar. Salam aleykum ağam. Aleyküm esselam, gowmujygym. Gülüň wam ağam. Gülüň özi geljigim. Onda süýjüň wam ağam. Süýjüňim hemmesini berdim diýjek golum bajygym. Sağ ol ağam. Sağ ol jigim, sağ ol. Sağ ol mollum. Okuwçylamy nerden tanaýan? Dostum şo ýanky olanjy kakaja. Sen meni maskara etýäň. Bar git şu taýdan. Bolýa. Bor sağ ol maýa gödel. Maýa gödel men haçan görmeli seni? Bar diýen. Bar git. Özüm aýda. Bolýa. Kakasy. Ýadyňa düşýärmi? Ýaşlykda hemişe maňa bir aýdym hiňlenýärdiň. Onu ýatlaýanmy? Ýadyma düşýär. Söýgü hakda gaýdymdyr da. Hiňlentene. Şu hatmy? Owa. Bir hili.
Betkeşik bolmaz mı? Utandır yaňy. Hinglen beni. Yer bolýa. Onu sen göwüň üçin. Beyik dağa çıkan çağım, beyik dağa çıkan çağım, deydin bana söver yarım. Yalın el kalım tut yarağım, yalın elimi yatlamadın, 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 yatlamadın. Sevgilim. Geçen güller, yarım bilen geçen güller, azap güller. Boldu mu? Boldu değil mi? Boldu. Kovaydım eken. Şoň döreşin bilen mi? Yok, bilem o. Bir gedek. O häzir dinle. Bir gedek o mektebi buturanmazdan soň öýdýän. Bidi gedelenje gitdiler dağa. Hawa ýadyma. Oradan hemme okuwçylar bolup çykdyk. Dağın tepesine. Birdenem ýagşy ýagyp başlady. Hemmeler edilmejek bolup kaçdylar. Diňe kimi galdyk? Meňem niýetim sen bilen iki çak galmakdy. Bir seni gowur ýanymy näde duýdurarkam diýip tolgunup ýürekdägi bir ýerde duralok böküp durandan. Ýöne tolgunup aýdy bilen okdum. Ýöne ýagyş kömek etdi. Hemem şol dağın typajak yerlerden sen düşjek boldun bolyn. Seninni yıkıljak adam da ýuwaşlyk bilen hogonlarym diýip ýekece söz aýtdym. Ada şondan soň şol aýdymyň döremegine sen sebäp boldun. Sen söýgüň. Owa şondan soň şol aýdym döredi. Bire geldi. Bolýa, bar görani. Baryan, açykdyr giri beriň. Salam ejebay. Gowum ýagdaýlaň. Jora jan gowumsyňyz otyrsyňyzmy sagaman? Ýagşy. Şular alaýyň çaýga çyklaňyda sowat getirdim. Adara galmaly. Daýda mara kene. Daýda gurgunmysyňyz? Gowum ýagdaýlaňyz sagaman otyrsyňyzmy? Sagaman çygeldiňmi? Haly pöýdedir. Hawa eýde geçip. Aman aganam göräýin diýdim. Oňarypsyň gaýdym. Halypa mümkinmi? Otyrsyňyzmy? Ejebay. Salam, gowy ýagdaýlar. Gowy, oňatma. Geç otur, geç. Gany geçani tuğuleme. Gowum saglyklaňyz? Şükür Hudaýa. Senem görmek bar eken o. Ýagşymy ýagdaýlar? Gowy, ýagşy. Tuğuleme, işlerem, oňatmy, sağlarym gurunçylykmy? Gowy, ödüňiz gowum halypa? Şükür, ýagşy, gowgydym. Halypa, menem bir maslahat bilen hemem bir çakylyk bile geldim. Aýdy ber dinleýän. Neme, bizde bir aýdym çoglan wa. Holun işläp börkem, siziň bir aýdymyňyza hiňlendim bilen. Olam şan gowurpdyrdy. Şol aýdymy halypaňyzdan sorap beräýin. Täze konsertini aýtsak diýip. Şu şu maslahat bilen geldim siziň ýanyňyza. Gatgowy haýtaýdym. Ol bara bir wakatyna gurrun berdiňiz-de. Dönüýinmi? Dönüýin hawa. Söýgü mehri bilen gülüp bakan ýar. Gülüp bakan gözleriňe dönüýin. Duşuşman görüşmän bağrım yakan ýar. Yakma gara gözleriňe dönüýin. Halypa, şol aýdymyňyz. Berekella. Nähip bolsa barar. Bolýa. Onda men şu wagt öýe gidip geleýin, onsoň çagalar bile bile geläýär. Bolýa, geliberiň. Ana gelejeňem şuň bolbaly uçurýa. Geliberiň. Geliberiň. Garaşar. Sag bolun. Sag bol. Galdy aşkodunyň közi, galdy aşkodunyň közi, Allah'ın ekin yarın özi. Arkayın bol diyen sözünü yatlamadın, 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 yatlaymadın sevgilim.
Süýgü mehri bilen gülüp bakan yar, gülüp bakan gözlerine döneyim. Duşuşman görüşmen bağrım yakan yar, yapma kara gözlerine döneyim. Duşuşman görüşmen bağrım yakan yar, yapma kara gözlerine döneyim. Yürek coş ya göğe ceyhun fiilleri, dinleyip sayraya yarım dilleri. Ödüm yali gözül halin gölleri, senin çiten göllerine döneyim. Ödüm yali senin çeten göllerine döneyim. Barış yarın, barış yan her günde, karışıp da kadın kalmadı minne. Barış yarın şatlıklı toy gününe, karış kara güllerime döneyim. Barış yarın şatlıklı toy gününe, karış kara güllerime döneyim. Gel salama dillerime döneyim. Alo. Maýuzer salam. Aýoglun gişläpsiňle. Näme boldy? Bolan zat ýok, gowmaýar diýlen. Hawa. Men nesip bolsa öýdäkiler size sagçylyk uğratjak. Näme? Hawa gudaçylyga öýlenjek. Goýawer oglan, gudaçylyk bolmy? Näme bolman? Kakymyň öňüm doganmaga har gelip ýör. Oňa näme çyka har gelýär? Perhat öýlenjek dälliýe. Näme üçin? Şu wagt senki bir adajyk artygyrak bolýar. Maýa gözel. İçim çagyrýar. Gyýdym. Hawaja. Gel gyýdym, nahar taýar boldy. Häzir barýan eje. Aman! Ay aman! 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 Oklu! Hay oklu! Ay oklu! Yuvaşov! Geliver de gıyrmada. Näme ýoşdy walla? Aman ip nädir gıyran eşden oga? Okul diýdim onun hä diýdiň aýaňy. Haşan diýdiň aman? Ine şu wagt aman ýanyň taşar diýişdiň oga. Diňe okul diýeniň eşdim, han geç otur. Inte men han okul diýen, başga näme diýin saňa? Salam aleykum. Otur otur. Wa aleykum assalam. Sağa man oturalmasyň? Ha, geleýdiň. Owa. Senem baraýpsyň ha. Ay, menem geleýdim da onsoň. Ay, bardam özüň ýok ekeniň da ho, onsoň. Ay, bir döwletli gürüň edäjekdim daray. Näme beýle gyssagy, näme beýle? Daň bilen bir ýöne şeýle baraýana derdiň sen. Ay, bir iş bilen bardym da ho, sen bilen bir
Wajip bir meseleni çözecektin da. Wajip meseleni aman, iri bilen çözmellär onu. Daň bilen çözmellär onu. Gün orta bor, kuşluk bor, öýlen bor, agşam ara bor. Şonu çözülmeli ahiryn. Aňsatdalar, men näde baýsam kamay. Nemelay, sen özüň öýde oturan bolsaň, menen barıp aýdam odam ana şonu gowy boljakdy danay. Seni bäri näme boldy aman beýle bir musmusymada musabady sene näme boldy beýle? Erwet tawarmy näme boldy? Ýok, gowy hawar. Hawa? Aýallygyň bolmaly şäherde ýaşaýan. Nurcemal. Nurcemal? Näme boldy Nurcemal? Otur, gorkmadan otur. Şeýlemi? Nähil adam aýdyn? Ýon Nurcemal diýdim boldy. Nurcemal gülýäli, ýagdaýlar gowdur, gorkma, hiç sat bolany. Onsoň men siziň öýüňizde baramdy, şudatlar açaktym. Hawa? Ondan ol öýdäki keýwanam men bilen maslahatlaşdy. Şol Nurjemalyň bir gyýyzagady bar derýäletdi, dogrymy? Humaýmy? Owo, Humaý bilýäňdämi? Näme bolupdyr Humaýa? Gorkma, gülýäli, bolar da. Ýok, okly gyýlanşdy baýdýanda, gyýlanşdy bir begenşdy baýdaýda o. Men ýürekden aýdýan, sada türkmen dilini aýdýan. Bolýa. Humaý jany ho. Bir haçan üçin bir Guda boljak bolýarlar ay. Ey vay ey. Sen hemen derlettin hayvalla. Senden haýşym. Elbetde sen özüň alyp gudaşyga bardak bir hil bor. Ýöne bir hil et. Ýok, şonu bir spayrak edip bir gata gynaş etmän amaýdyp bolýar, gowuda abi. Arkamda der gelip gitdi. Şaga gara der geldi de beýtmenler. Okly. Ay keçalsan özüň gelip bir aljaratdyň da ho meni. Başga bir gudaşyga geljek adam menden öňürtülämedin o. Vay. Okly diýsen oklaýdyn. Wa. Hökman ok atyp goýberýän de. Keçalsan. Keçsar diýme ho, keçsar diýme. Öte geçip durun, bağışla. Onunla men turayım. Gayret et, keçalsan. Men onunla Nurcemal'ın yanına gideyim. Häzir gözümle derrew häzir. Soňra habarlaşak bolýarmy? Bir aýal olmady. Özüň bir ýumuşak tamaryny tapardyň da aýdardyň da. Bolýa. Ýagşy sözi ilany hine çykar diýipdirler. Sen erkek dogana ho, sen maňa kömek etdi ho. Bilýän. Menem tek dostuň ho. Bolýa. Gitdim onunla men. El kömek etdim men sana. Bolýa. Öýlenjek bolňdy. Bolýa. Bu da garnaş bolsa, dogam etse gowy barda, dostlar dogan garnaşlygy. Bilýän ho, bolýa. Onlara da kömek etdiň bolýa ho. Düşünýärmi? Düşünýän ho. Keçsal diýme ho. Okly. Bolýa. Ýagşy onunla. Bolýa. Hawa. Men Nurjemalyň ýanyna barýar. Gayrat et. Bolýa. İşin Allah'ın ordun. Hey, gayrat et, dost. Bolýa, uratjagym bolma, otur ber. Uradaýynmy? Yo, uratma. Otur ber. Hawa. Öň uradyp pedir berdim aý Nurador ýaly. Okly. Ay bolýa da. Gitden baraman. Salam aleykum berdin ya. Wa aleykum assalam. Sen nere bu yerler nere sağlık mı? Hudaýa şükür berdin ya da. Sen saga many işläp berdin mi? İşläp. Men owadan yerlim berdin ya da. Hawa. Özüm gatyk ysgly işim. Sağlık mı o garalar? Hemme salam aýtdy. Hawa. Berdin ya da. Hawa. Nurcemal gerekdi maňa. Nurcemal. O piyanine mi oğlum mu? Piyanine mi oğlum mu? Piyanine sen yaraşan mı oğlum mu? Şol çağırıp bulur mu? Çağırıp. Çağırıp bulur mu? Kıssalı gerek de berdin ya dağa. Yor. Asrağa? Salamcıgı Nurcemalcan salam, gurgulmun. Eýgilikmi? Siz nere bu yerler nere? Eýgilik cigi. Gelnejem dağı çağalarım gowçulukmy? Salam aýtdy, hemme salam aýtdy. Jigim, gowy berdi işýany kelin. Hawa. Öz hünäriňem gowy. Hawa. Bilýäňiz kiçilikden arzu edýärdim. Hawa jigim, hawa. Nebe? O şerket bara. Goňşymyz bolla iki aýaňyrak. He, goňşymyzmy? Hawa tanaýan? Ana şo göçdi. Vay canagym, on göçgüden 2 ýyl bolmadymy? Wagt janjygy menim 2 ýyl boldy diýip aýtsak bolýan, 2 ýyl boldy. He, saat Salman gowy ýat şerket aga, bilýän. Hawa. Agam. Tapak gidip dur canagym. Ýuwaş.
Onnoň? Ana şol aman oklu bara. He. Ana şon körpoglu bara. Hawa? Şona yörjek diýä aman oklu. Oň bolsun. Toy bir gowzat. Bagtly bolsunlar. Dogry aýdýaňyzgin. Bagtly bordun, oň bordun, ýöne aman oklu. He. Hen ýydyňa humaýjany gudoşluga geljek diýädi. Gudoşluga gelýär. Öde ul üçin. Bizemi? Size. Aman oklu. O başka sen ýydyň ýegenjiňe humaýjany. Kim aýtdy onu? Öde aýtdy. Kimiň öde aýtdy? Öde aýtdy aman oklu. Hökman şol humaýa almasam bolmaz ogulma diýär. Saň aýtdym. O başka adam gerekken. Diňe şol Nurjemalyň gyýdy humaýjan ýöne humaýjan diýipdi. Vay. Janagam. Meniň oguljugyny men tanaýan. Hawa. Şu saatçylyk mektebinde men elimde okudy. Hawa. Gowa ulan. Bilýän men onu tanaýan. Ýöne ýaşlar bir-birini tanamasa. Aman okluň bize geleniň peýdasy ýok. Wagt jigim jan aman oklu diňe hen ýydyň diýipdi. Diňe şol yegen mara humaýjan, ýöne humaýjan diýipdi. Men onu özüňde oşun men bärde näme diýdim? Men hep duýdurmak üçin ýerdim. Yo, oňurpsyň agam, oňurpsyň. Hawa. Galanam näme? Sen iňoz bara. Nurjemal. Ýegenjigim bilen gürleşden gyýdym bilen. Bolýarmy? Bor agam. Men humaýjan bilen gürleşerim. Soraýyn. Näme diýe? On göwni bamy, ýokmy? Onuň size habaryny ýetiräýärin, bolýarmy? Bolýar. Ýür öýe baralyn çaý içelim. Gidbereýin ondan. Ýok, eger aýlanaryn diýseňiz ýürüm. Men iňoz öýe gideyim. Men bugun sapaklam kän agam. Boldy. Men bir saatdan boşaýan. Öýde humaýjan bardyr, arkaýyn bar ber agam. Boldy borjy. Gelnejim dağda. Oýagam ýuwuş. Boldy, gitdim onle men. Tawal. Boldy. Öýe baraýyn. Boldy. İşte. Hawa, bolýa tawal. Geleje. Ejejan näme bir hile aladaly görünýäňle? Ýok, gyýdym. Çaý içelleje. Çaý içer humaýjan. Sen men bir munt diňle. Näme oleje? Gyýdym. Guşlaram wagty gelende öz köwürtgesinden uçup gidýändirler. Eje, o näme diýdiň? Menem her bir enataňam borjy öz perdendinden soramak gyýdym. Eje, bu gurunlaň meni gorkudýa. Men gyýdym akylly, görmegi, göze görnüp duran maşgala. Sağçylan geljegem iki uçtad. Ana sağçylar gelmänke men borjum senden soramak gyýdym. Eger göwnüňde biri bar bolsa, çekinmede aýt gyýdym. Men sen hem ejeň, hem joraň ahyry gyýdym. Ejejan, bu neberden bu gurunlara başla berdiňle? Humaýjan, aşyrdaýyňa tanaýan. Öz daýymmy? Öz daýyň, aşyrdaýyň. Ana oňum dosty bar. Aman oklu diýerler. Tanaýanmy? Ýadyňa düşýärmi? Perhadyň kakasy Aman agamy? Edilýärdi, Perhadyň kakasy. Hawa, sen okuwçyň. Hawa, men okuwçym. Ana şo Perhady üçin saňa söz aýdyjy geljekmişler. Maňamy? Adagy maňa bolmajak elle. Goý sen eje. Elbetde saňa. Eje menin ol oglan tanamaga, göremogam, bilemogam, tanamogam. Tanarsyň gyýdym. Tanarsyň wagty gelende. Ejejan, gel gowsy goýýarlar şu gurunlary. Goýsak goýaýar gyýdym.
Sogum Perhat, salam. Näme bolu beýle gyssanmaç? Yok. Bolandat yok. Kakam. Onno? Kakam. Kakaňa näme boldy? Yok. Kakama bolandat yok. Ýagdaýlar gowy. Onno aýtsana. Ay, meni öýerjek bolýarlar. Öýerjek bolýarlar? Onnoň men näme etmeli? Gel kimi toy tutaýarlar. Bärde, şäherde. Menem şäherde galaýyn. Gel şeýdäýli. Ay ýoglan. Nämeň toýy? Enataň ak patasyny almasaň, razylygyny almasaň nämeň toýy? Sen mara Perhat, iň gowsy kakyň diýenjigini etdi, öýlenäý. Bolmasa o seni günüňe goýmaz. Onsaňam sen ýam adagly men sen bilen beýdip gürleşdirmäge çekinýän. Sen maňa öýlenäý dip meni ýitirmekden gorkaň okda. Maňa arkaýyn öýlenäý diýe. Boldumy? Sana diýmek parham ýok da, ha? Hemme zat gutordy meni. Köp sag bol. Söýgüň üçin köp sag bol. Bolýarmy? Garaşendi nähili gaharlaşyň görýän. Seherler bulut oynar, yağmur yağar, men sözlerim yalanmadır yar. Anana yarım bana görne güzel bu seherler bulut oynar, yağmur yağar, men sözlerim yalanmadır yar. Anana yarım bana senin söýgüň yüreğimde, arzularım sen elinde. Dünyada bağta yetsek yar söyönüm. Söýme dime yürekdine dine sen diye söyönüm. Bağlı sana ömrüm ah bilsedin. Söyün gülüm beni yakma nevlenü bakma cana canım yüreğimde men üçün orun yok mu? Umydym senne bari sensiz gözlerim zar-zary. Gönlüm senne gally, armanım bolma sen meniň bagtym bolaýsaň söýönüm. Balta yetsek yar söyönüm. Söýme dime yürekdine sen diye söyönüm. Bağly sana ömrüm ah bilsedin. Söyün gülüm beni yakma nevlenü bakma cana canım yüreğimde men üçün orun yok mu? Umydym senne bari sensiz gözlerim zary. Gönlüm senne gally, armanım bolma sen
Men şular alayınmı? Owa, sen şu ownuklar alıştıra. Enesi tuguleme mercan nagam geläýipdir. Enesi merjandan habar tutaýynmy? Şonunla Gülcemal bilen barkay. Aha, ulim. Hay, tuguleme. İnim zat, goğum ýadaylar. Owa. Sağaçyga nemal syňyz bolýyn. Näme? Bäbejiňiz boljak bol. Näme? Bayram aldan gelýärmi? Hawa. Ağam, bayram aldanam gelem o. Yo, beherden. Dedim o ağam, gelinim bilen paýtagtymyz Aşgabatdan gelýär. Ay, bolaytdyr tuguleme. Bolaytdyr. Seni o hatdan burada diýjek boldun ha? Yo. Şahart bar okuyan ürmüm diýegen näme? Bahardan zat diýjek bolmadym. Yo, ağam bahardan diýäýdi şonu. Yo, men diýdim. Ay, inim gaty görmesene dillen zıp. Bäbejiňiz boljak bolýarmy? Ana şu bäbek bolýar, altyna şykyp ya biziň öýümizde. Ay, goýa. Bolýar. Ýaşlyny gözün gördüňmi men aýdandyr. Nämäni? Toý bolar diýdim. Diýdim. Ýaşlyň bolsun. Tip bolsam, toyuň naharlaryny ağam saňynan ýan. Boldy, burrun bolmak. Ağam da aýra timir gadan. Arkaýyn bolaýgyn. Yo ağam, men näme öýretdim? Aman ağa geldi. Hör paraly. Gördüňmi? Agynjak diýerim bolandyr gördüm. Men doğru. Ferhat. Howam. Gel. Baryan. Bu näme gamyň sen? Gel hani. Ferhatsan, sen mara. Öýlen sen. Salamu alaykum ağam. Wa alaykumussalam. Öýlen. Howa, öýlen sen. Näme üçin ağam? Arada sen maňa näme diýdiň? Sen onu da öýlen inim, sen mara. Altyna şykyp ya biziň öýümizde. Tuğulem ağamcan, kutlu olsun. Sağ ol. Sene mi öýlen? Boram, bolya. Bu ne? Gamyň no. Ay borlay. Başına götür canım, yüreğimi sana verirdim, çekirdin ağırdır derdim, tüyün bulgurda kımıydır, çek başına götür canım.
canım. Bugünlerim geçir sensiz, bugünlerim geçir sensiz, bugünlerim geçir canım. Bugünlerim geçer canım. Ece, salamu aleyküm. Vay oğlum. Gelneceler, salamu aleyküm. Salam. İrläpsiňle. Ho, Ece, şuun irak qaydaydın. Söyleme. Ece. Ho, bala. Men toya rady. Arqan toya taýarlyk görberim. Söyleme oğlum. Ho, Ece. Vay gowduny. Vay gowduny. Onu qaqaňa da şey diýäýinmi? Ho, Ece. Qaqamy daýdaýyn. Onu atasyna da buşlaly. Gowduny waq bala. Kadam selam aleyküm. Aleyküm selam. Ay yo be. Aleyküm selam. Ho. Kovmaya daynak. Yaxşı. Tayin maynahar. Tayin olup geliyor. Derrew tayin olur edir. Bağışlar et. Geliyor da kadam kağa bağışlar et. Oho, ente dana terzek olup dursa. Senin mi dama kıstın mı zaydı yani? Oho, bağışlar geliyor. Geliyor oraya vermeli. Ona buradan. Yo, bollu. Derrew tayin. Gelin acın nahar ur tayin mi? Toyun nahar. Gelin alcın naharını yağa tartmadın mı ho? Toyo adım gelmeke. Ne hileyden yüreğin kalıp var yana. Oğluk ya men oğlum. Ama oğlamana oğluk ya. O dikkacan. O üçüncü kadını gördün mü? Üçüncü kadını. Ay yönü var onu. Bari bir sana vermediler. Hepsin. Gelin alcın gelmeden nahar açılmadı ante ho. Neydi haber yok mu? Hemeden. O kadın kalk gelin acı. Hen geldi. O adamlar. Bağır niye? Adam kalkan naharlar açı verelim gelin acı geliyor. Aho o ne hili? Birin geldi diyen, birin dini diyen. Ne hili adam? Yok. Kadın kağa değişen kadının içinde degem yok lan. Şuna har ısıtacak olumlu bağışları derim nahar vermeli lan. Bar ne gumun çekin ey. Ben bari işim sizin ne mo? Demek çek. Har gumun çek. Nirdaki. Ey ne ettin ay bunu? Bar götür diyen ho. Vali. Kadam kalka bu naharlar ne mi? Bu naharlar bağışlara ineyim bağışlara. Bağışlar akşam geliyor. Bağışlar akşam geliyor. Oho yankı ne mi? Günlüğü geliyor deyip de ama. Ey meney ne ettin ay bunu? Şaşın bunu seneden gel. Bar oğlu sonundan gel. Ay. Toya ulaştın, gelin mi pişme seçtin, oğlanlar alıp kaçtın, toyumuz yine köp olsun. Toya ulaştın, gelin mi pişme seçtin, oğlanlar görüştün, toyumuz yine köp olsun. Oğlanlar alıp kaçtın, toyumuz yine köp olsun. Toya ulaştın, gelin mi pişme seçtin, oğlanlarımız görüştün, toyumuz yine köp olsun.
juwan toyumuz Ine ata doğun uya barımız Kutlayarız koşo juwan toyumuz Kutlayarız koşo juwan toyumuz Kutlayarız koşo juwan toyumuz Hey, Türküş. Hadi rakun. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Bağuni. Gijagalyak. Ne? Aman ağın toyunun mörüstaydın kapıyorlar. Gijagalyak yaman. Ey, sen ne hile adamaydık kızane? Ne böyle aman? Bunun haber ediyordun lo. Arsız olun ol bir kaydı verpin lo. Aydık kaydayma la o kaydacak bolsun. Vardım o ben size. O ne hil vardın? Men seni görüm. Yirmile vardım. Derveden kalkıp ne? Çaba otturdum o jotayda. Aha bar verdi. Sonra gittim ben. Men bar verdiydim mi? O sen bar verdiydin. Men seni görüm o. Nereden bar verdiydim o men? Öyde benden başka adam yok o. Kim bar verdiydi? Men idim mi? Sen dedik o. O ne elime? Bar ver dedik ha. Bar ver diye mak o. O ne eldiydim ho? Bir adin söyle bilemok. Sen idin bilemok. Bir adin söyle. Öyde men bilen sığırımızdan başka adam yok ho. Bir sığırımız var. Bir men ma. Adam yok başka. Sığırın ko. Sığırın ne oluyor? Ay şu. Moğolun şialı mı oluyor da? Ne? Mo. Şeydik mi oluyor? Mo. Ne şey? Dur. Gel tanay. Mor verdi. Mor ver. Ana ağınca göre. Ay ne? Bu ne? Sığırın diyene kana. Ay yok lay. Sen migreşe mi yaman? Men neş bortmay. Koysan ay bahana tapmadan o. Men ertir gelişime ustadı soğunar sıla otuyorsun. Ertiden ver soğunar sıla diyor. Dedin mi sen? Hava beğerdi men. Şeyledir lay. Kelle soğuna bir dakika gidip tırav. Ay yürü sen uğuyor vay. Ama lan toyun soğuduk zaman beğerik gelir. Şu toyda attıgına bir yılıyla. Koşu bayram koşu toy diyen. Ay bana bilya. Uy be tayında. Benim bebeç geliyor diyeyim. Göre ne var bebeç geliyor diyeyim. Bol etkim arkayın bol. Bu koşu toydan soň toylar dowam etdi. Sehelçe wagt geçenden soň täze ýyl ihlasy öýnüde toy sowgatyny ýetirdi. Asman akı ak yıldızı görsene, görsene Açmağın kolu elimde dursana, dursana Enay kara saçlarım çözülür yellere Açan alarım ben onu ellere, ellere Yar yar gelirdim, süyenimi bilirdim Seni görmek isteyen gönül karış diyirdim Yar yar gelirdim Söylenemi bilirdim Seni görmek isteyen Gönül karış diyirdim Kain bunu bay. Benim sahibi yollu. Kain bolona koventep. Onu okuyup ben o bakışları ki o bakışları ki. Ey pekke. Bakışları men ayratin nakara tardım o yürüyte. Yürüyte. Aman ağalarda, komşularda. Orada yok ben aylan çıktım alırım. O neydi yok o? Nereden aylanın? Aşhanede bir duran mı? Hava aşhanedaki bir duran. Bu şu aşhanede bakışları mı? Bakışları şu. Yürüyt atardım ben. Size deydi orayı. Hava size varsa bakışları oluyor da. Hava şu. Bana mı kaldı onu ben yürüttüm han. Ay ne ettin ay mı sen? He hile adam o. Bu ne şundan uyaysan ay? Bakışa var ha. Sonra bakışları da. Ay kat yağlı oturağım ben kendi yağlı yüzü yemek değildi. Yağlırak bir aytana. Duran tek biştine hoğluk mu? Bir şeyin son uymalı ora. Ay yok sorundan uyay sormasınız. Ay parhan ay götürsen ay. Bismillah. Geceyen işin şunyalar Seni görmek isteyen Gönül karış diyirdim Öylürümü
Yigitlerin saylany el hünärli gyz bolar. Yürekleri eredýän şirin owazlar bolar. Täze ýylla tüýgimiz şeker nawatly bolsun. Her bir arçaňdaşyna bagytly maşgala bolsun. Durmuş ýoly ajaýyp eden isim hataply. Halypamyň her sözi her bir işden uskawy. Adamyňyz batly bolsun, tagamyňyz datly bolsun. Täze ýylyňyz düşümli, bayramyňyz gutly bolsun.